Ayalının kanı az. Et cebet özün nemeden jep kelek adam bar bir nersenin bardygy. Ayalın oturat üýünde. Huda bilet eşekletin jawabym kaýerge bardygy bir jerde. Samsa pamsa goşup bir nekeni. Ha oşon oşatdan görä ayalın etap barıp bersek etin ayalın kanı göwrek bolsa densoluk bala törelet. Betini jyltyrayt ayalyň beti kuwarat. Anday bolboýt. Ümmettin geleceği oşul ayalların densoluguna baýlanışly bolat. Anı karaş gerek ayallardan bardy. Gursagyn tok kılış gerek. Anı suuka işletmeş gerek. Bardygyny köçügüne suuk diýen ayallar. Kanda judu garmaş gerek alardy. Oşo senin mildetin ayalyň oğurçan sen kıymata jogap beredi şo masalege. Antkeni oşonday janagıday ninormal balдар oşol densolugy ninormal bolgan ayallar tuup beredi. Ana jaman deýsin. Geç işletesin any geç oturganday bolboýt. Oşonu bagışın gerek, karaşın gerek. Anın mildeti seni bagış emes. Ayallar oşo baldarını törep, jakşı bala törep beriş mildeti. Anın bagış senin mildetin. Sen oturasın üyde. Baların erkeginde dıngıldap koyup. Al iştep gel seni anday bolboýt. Köçege çıkıp biröөнүн tualetin gaz, birok ayalın üyünde kanışaday boluş gerek. Her bir ayalın hukuku şunday boluş gerek.